Hiç bir erkek we hiç bir eje-kaka şu güne çenli namys edenak, gyzlaryny döşüne çenä döşi görünýär. Allah saklasyn, bagyşlaň, agzamaklygy kürsüde belki nälaýykdyr, emma hakykat şu ajam bolsa, göwsüniň yky gyrasy görnüp dur. Kak gapdalynda-da kellesi tahýaly hajat edip gelen kakasy dur. Ýaşmakly türkmen balakly ejesi dur. Allah saklasyn-ow! Haýsy biriňiz namazdan bolsaňyz, ýary bela ojagyňdan çyksa göz gyzdaraňyz-a. Toba ediň, Estagfirullah diýiň. Şon ýalak ýarym ýalaňaç bolup, özünden, mähreminden başgalara özüni gözükdirip, şehwetiniň oýanmasyna sebäp bolýan aýallaň, gyzlaň ejesi, kakasy okan namazyň ürküzen gurbagaňa degenak diýilýän adam bolarsyňyz. Bar şo günümizde. Şu oturanlarymyzyň içinde-de bar. Özümizde-de bar. Başarmaly, başarjak bolmaly, ýigrenipler geçsinler. Kyýamatda dowzaha düşmek däl. Allahym, men saňa akyl berdim, erkeklik namyny berdim. Hany meň üçin eden zadyň diýende näme?